Esselamu aleyküm mekruanleşler. Size dünyadaki ähli gowluklar arzu edýäs. Bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe mekruan arkadamynyň saýasynda siziň her biriňizde bir can saglyk, uzak ömür, maşgala awadançylygyny, şeýle uly rowaşlyklar arzu edip biz gel wagtyn biz bugun aýdym-aýdalarly gepleşigimiziň nowata aksana başlaýar. Mekruanleşler bizim gepleşigimiziň şu gedeki mihmanlary, ine görüşüňiz ýaly, men gapdalymda Türkmenistanyň halk artisti Tuğhan Orazberdiýew öz şägirdleri bilen gelipdirine. Tuğhanyň şägirdi Bagşy Serdar Şerif. Ine bu wagtymyz bolsa Arslan Mommew. Hormatly mihmanlar, Tuğhan alypa nesiň hem ýa-da gepleşigimiziň şu gedeki sanda hoş gördük. Bizim ýurdumyzda ine şu Gahrman arkanamyzyň ýol başçylygynda hormatly prezidentimiziň tagallasy bilen ýurdumyz bedewa bilen öňe barýar. Gahrman arkadamyz hormatly prezidentimiz bizim ýurdumyz bir ardy bolan amala aşan ýurduna gurtda. Daşary ýurtdan gelen mihmanlar ähli zadyň sarpa tutulýarlygyny, türkmen raýatlarynyň şeýle batyar ýaşaýanlygyny, arasa şähermizde näme dağ ýerine dağymyz, deňiz ýerine deňizimiz, çöl ýerine çölümüz, ähli gymmatlyklar, sähra ýerine sähralama bardygyny şeýle türkmen halkynyň jewit paragat ýaşaýanlygyna gowun kitýärler. Bizim dünýä Guinness'in rekordlar kitabyna giren bir ajaýyp ak şäherimizde gowun kitýärler. Şeýle ajaýyp zamanada, batyarlyk zamanasyna ýaşaýanymyzda begenýäs. Bize sunuwady işlerleri aýdymçylar bolup şeýle zamanany Gahrman arkadamyň bize beren şu peşgeşini şirin dille wasp etmeklik galýar. Nesip bolsa aýdymlamaz bilen, eginleşler bilen şu ýürek buýsanjymyzy aýdyma geçirip Gahrman arkadamyň alyp barýan adyl siýasatyny ýurdumyzy wasp edip ençeme aýdymlar işlärip onandyrasym gelýär. Tuğhan söhbetleşigimiň şu ýerinden tek şägirdleriň tek söhbetimiz dowam etmäkäk sen aýtmagyňda şu aýdym ileşlemede ýetirýär. Ulu howassyna Köp sağ ol. Tuğhan alypa tölemine şu niçin durman aylan erten aydym dutargyjaň ýanynda bir ilki aýdyp şu girman wagşyda, girman wagşyň
Ogly Paşa Ulgurmanow dagy başga da bir näçe halipalar şunu aýdan ady utargyjak ýani nesem şunu estrada klawiş sadrolaryna geçirip şu wagt gowy aýdyp berdiňiz-de şunu ýaly aýdymlaryň näme sany köp boldun. Serdar indine tögötdeşligini teň bilen dowam edelim. Halipa şähert ýol nasyp beren hormatly arkadaşymyň jan sag bolsun, tutýan tutumly işleri rowaj alsyn. Mar welaýatynyň Owhan etrafyny medeniýet öýüne aýdymçy bolup rahmet çekýär. Taýda bir näçe aýdym şeýle adamlar bilen bilişleýär. Welaýat meçherine geçirilen çärelere, dawaralara gatnaşýar. Täze aýdymlar bilen ýygydaly çykyş edýär. Serdar, seň bilen her söhbetimizi ýene dowam eder. Söňe söhbetleşýümiň şu ýerine seň aýtmaňda iýleşlemede bir aýdym ýeter. Köp sağ ol Serdar aýdyp beren aýdymyň üçin. Gaty gowy aýdym aýdyp berdiň. Indi Serdar sen şu ýaňlan diýarymda da ýeňji boldun. Hawa ýaňlan diýarymyň ýeňjisi boldum. Aýdym sagda bolan höwet çağılykdan başlady. Şu çağılykdan aýdymlarda höwet edip owamyzda Tuhan Uladı Tifa Türkmenistan Halk Artisti. Ýaşymdan şu aýdym sagda gowy görüp ýanyna gatnap aýdym sagyň ýeňçe sırlaryny öwrendim. Halipalan aýdymlaryny
Ýazylan üstü bilen dinläp gaýbany halifalar we Türkmenistanyň atgalan artisti Bally Hajiýew we görmene geldim can arzuul canıma verşeli halını sormana geldim kıydı arzuul canıma verşeli Bağrım daşlı Karıvıllı kalım ağaçlek Ardı vulkan Verşeli yar Verşeli gerek Verşeli Eşitkin narin gözümü Ey kenanı soğuma yüzümü Kıydardı ul canım ey görüşeli Çıkar içeri, yalkımam düşer köçeri Ha eda bilen düş aşağı Kıydardı ul canım ey görüşeli Aşık heydi diyer bile kurban olun garvedo Ey gelinini bizin bileney Yörünini bizin bileney Ardı vulkan Verşeli yar Verşeli geley Verşeli Verşeli yarıma, verşeli canıma, verşeli gerek, verşeli hey. Yarımını bizim bilen o bizim bilene Ardı vulkan Verşeli yar Verşeli geley Verşeli hey. Söküt eşlemedine bu şägirdin artdan mummy filan dowam eder. İlyananyň sen aýtmaňda aýdym eştireli ileşlemede bir ýaşlara yol açyp beren üçin hormatly prezidentimde arkadaşymda Ullukan sag bolsun Haýýas Suhan Halypany kendiňizden bolsam Türkmenistanyň halk artisti Bally Hajiýew ondan soň ýanyna öz agamma Elmurat Mommuýew soň ýanyna saz urarlaryny çalanna şoňa höwes edip Halypa Anwar Attanow we Gurban Gummanow we şolary kendiňizden ýazgylaryny ondan bolýan ýerini Suhana görkezdim, bolmaýan ýerini aýtdy, maslahat berdi. Edimleri taýinladyk.
Näme töwet şu ýerde teň aýtmaňda iýleşlemde bir aýdym ýetiren, gaýta aýdym ýetiren. Men şu oğdan ýan aýdymy getirdim mümkin bolandan ýerine ýetirip berýän. Sürmürep aya bakanda zan Şöhle dakanda şöhle aydan artık bulmayacağım Mübarek çimalım gördüm aklımı alli oğudun oh Cemalına aşık oldum cemalın aydan oğudun oh Cemalına aşık oldum cemalın aydan oğudun oh Saçlarını darap darap Yervin geçen garap garapsan Yumdan yumak sarap sarap Dokan halin azap olmayacağım Mübarek cemalın gördüm aklımı alli oğudun oh Cemalına aşık oldum cemalın aydan oğudun oh Cemalına aşık oldum cemalın aydan oğudun oh Örüm saçlım düdüm düdüm ağalkama düştü gülüm can Diye başka yoktur südüm toy tutalı vakit bulmayacağım Mübarek cemalım gördüm aklımı alli oğudun oh Cemalına aşık oldum cemalın aydan oğudun oh Cemalına aşık oldum cemalın aydan oğudun oh Köp sağ ol artan aýdyp beren aýdym üçin. Ýa-da şu ýaly aýdymdan kan köp bol näder iýleşme teň aýtmaňda ýene aýdym ýetirip indi töwet şu mufuhan ýene teňe dowam edelim. Yurdumuzda dekirim var orada. On görkemlere, öwrenmege şeýle müşküllükleri var. Köpman merkezde ýa-da etrafda şeýle gowulary şeýle döwri var, sakdalar döwri var, medeni döwleri var. Şuna şu taýlardan özümden ýaşak aýlar ýermiş şu. Takarsaga turan. Takarsaga aýhandyrlyşynda o dowul şu taýlar özümden ýaşak aýlar ýermiş. Terdar owoda şu. Birden ýaş wagtymyzda terdarym şu koýlara dawarlyga var. Dinleýär, ağlara syltaş kenguş ağlarymyz var. Terdar birden kiçiräk bolan üçin köplen şu öýde zatda fazla mutlukan gelýär, dinleýär. Şu wagtdan terdarym bir howady maňy bildirýär. Şol ilklarda ýaňlan diýärme men çykdym, ýeni jowandym, ondan soň gelip butlar, başgalar bilen gelip, hem owoda şoldan görýär. Şu ilki jan koýurlygym öz başta dowlan ýerinde owadan başlanýar. Şeýle bana terdarym öýden ýaňlan diýärme lawlar tordy. Şu hormat ýerlere münasip bolup ýaňlan diýärme gatnaşdy. Terdarym bir gowlady, halk aýdymdan etdiler. Şu Betenli gaty meni çek bolmakda öz bolşu, öz sesi var. Lehip bolsa terdar gelecekde de her aydınlar işler özünün dinleyicilerinin ağolsun kazanarak tanıyan. Atkan bombayı yerlerde öldürü, toylarda dağlarında
aydıp gören olanlar bakalım. Şu Arslan ile içim tanış oldum. Çok aydınlarını dinleyip gördüm. Şu oturup olmayan yerlerini neme bir yani maslahatlı bir şeylerin doğan gıyısı olmaz yani şu küllerini, basınlarını, tezre aydın yerlerini var ki. Şu ona böyle maslahatını kabul et. Aldı burada buyursan şunu edecek ol yani. Şunu diyorduk gel yani onu aynı takta sonra yöngeler diyen onu yok. Ertesi buyurdu gel yani. Yine şu yedek ne oturduk böyle oldu var sonra. Geçer hal durmanın
şondan içi geçer halı durnanın, durnanın ey, durnanın ey cenanın. Ey ki durnak hem dem olur kemişe, yar hav can ey kemişe, çekilir tekrarı barmal kamış o. Ey canım ey, durnanın ey cenanın. Ağı beyler tiline kaplan kümüşe, aman aman kümüşe, hayrata göv özger tili durnanın. Durnanın ey, durnanın ey cenanın. Ey mermer biçaremin köngülüm kemine, evyam supa verdim köngül kamine. Hey, yar gelse yıllanır orak demine, kış gelse Bağdat trili. Durnanın ey, hey, hey, hey. Durnanın ey, hey, hey, hey. Cenanın ey, hey, hey, hey. Ey durnanın, ey durnanın, ey Aşık Ahmet Garip Kulu. Durnanın ey, durnanın ey, durnanın ey cenanın.
suhayna şagirdlerini dinledik de ne tüweleme şunu ýaly näme şagirdleri köprek geçdirin o bir ilimide, yurdumda, hormatly prezidentimide, Mehriban arkadağımda şunu ýaly bir gowy aýdymlaryny bilen hyzmat edip bermeňizi tüý sürekden arzu edýär. Tawalan Murat ine şeýle halipa şähertlik ýoluny umman aýdym sada Gahrman arkadağymyz ul hormat goýýar. Gahrman arkadağymyň hut özi sunwatda aýdymy nähil aýtmalygyny, saduralaryny nähil erketmeligini, nähilek aýdym döretmeligini bize halipa bolup dur. Gahrman arkadağymyz şeýle ajaýyp zamanany, bagtyrlyk zamanasyny peşkeş berdi. Beýle ajaýyp zamanada ýaşamaklygyň özi bagyt. Onda da aýdymçy sadanda bolup bir şagirdlerine aýdym öwredip gerek yerlerine maslahat berip özümüz halipalardan öwrenmäge şeýle mümkinçilikler berdi. Sunwadymyň hak gonlary, hormatly prezidentimiz Gahrman arkadağymyzyň janynyň sag bolmagyny, belen başynyň aman bolmagyny, il ýurt bähbetli bütün adamlar ähmiýetli işlerini elmida marwaşkara wetlenmegini tüýsürümden arzu edýär. Biz aýdymçy sadanlara döret berýän giň mümkinçiligi üçin hormatly prezidentimize köp sag bolsunlar aýdýar. Edil arkadaşymyň jany sag bolsun. Hormatly prezidentimiz arkadağımda ullukan sag bolsunlar aýdýar. Mehriban leşler size yeni bir ýola älim ugulklaryny arzu edýäs. Bir karar döwletimiziň bagtyrlyk döwründe Mehriban arkadağymyzyň saýasynda Türkmenistan rowaşlygyň watany ýylyna siziň her biriňizde bir jan saglyk uzak ömür işleňizde ulu rowaşlyklar arzu edip gepleşigimiziň şu edek sany geçir gutarýar. Hoş sag bolun, toýlarda didara çalyň.